Hawa salam bolsun mehriban dogullar, kadrly ildeşler. Bir täze başlajak bolup kesildi. Hawa bugün 8 Mart Halkara Hatırlar Günü. Bugünü tüýsürekden bütün dinanlara, gyýylara, bütün insanlara gutlaýar, insanlyk adyna. Şol sebäpden şol Türk tarihinde, Türkmen tarihinde şol dinanlar hatırlar diýil ýa-da kadymky türkmence türkçede. Hatırlar vardı, käbir rahatları, däpleri aýdyp geçetim gelýär. Şu wagtdan salam aýtýan tüý dostlara temmäňe salam aýtýaryn. O ýene soňra geljekler salam aýtýan, belki gurrun kesip de jogap berip bilmeden bagyşlan. Bir gysgarak maglumat berjek bolýan. Aslında şol Türkiye'de bir Osmanlı minyatürünü kadınlı bir kitapta yazıptım ben şol. Şol hatırların suratdaki, minyatürdeki yeri deyip, şon öňünde, şu kitabın öňünde biraz şol kadim devirde Türkler hatırlara nähil garaýady. Şol arada biraz açıklamalar verdim. İslamdan öň nähilli, İslamdan soňra nähilli, soňky devirlerde nähilli üýtgäpdir, şolara değinip, ondan soňra şol zada geçdim da, sunugatda nähilli hatırlara yer berilýär. Şol başyndaky şol İslamdan öňki devirde bir azajyk bir bilgi berjek bolýan, kän köpeltmän şol halkara hatırlar günü bolansan şu münasebetli. Hawa şunu ýaly başlaýaryn onunla, biraz türkmençäde geçirdim. İslamdan öňkü türkler baradaky maglumatlar milatdan öňkü 4000-4500-nji ýyllara gabat gelýär. İlki bilgiler, maglumatlar bu şo tarihli İslamdan öň 4000-4500 ýyl. Demek o Somerler döwrüne gelýär. Bu esasy maglumatlaryň arasynda hatırlaryň esasy guruluşyny enelik we gahrmançylyk hökmünde saklamagyň öz ıhtiyarlığı ähmiýet kazanýar. Şol döwürdäki ýazylan ýa şol döwürdäki rewayatlarda hatyna iki gözle edilýär. İki sıfat bar hatırlarda. Biri enelik, onu hiç wagtda aýyrgam bolmaýar, enelikden aňarda bir mukaddis bir mertebe de ýok. İkincisi bolsa gahrmançylyk da var. Indi bu döwürde gahrmançylyk diýeni erkekler gelýär da akla kelle. Şol döwürde de hatırlarym gahrmançylyk bilen tanalýan eken. Demek gahrmançylyk doğrudan özlerini görkezdirler. Bir de hatırlaryň hukuky diýip bir zat bar. Hatın haky. Hatın haky Taňryň haky bilen deňdir diýip şo derejede ulandylýan eken. Hatırlaryň haky. Mühim bolan hukuklary ene hukuky diýip atlandyrylýar. Onu Hudaýyň hukuky bilen deňleşdirilýändigi şonda şo çeşmelerden belli bolýar. Kadymky çeşmelerden. Bir de her bir ýurdyň halkyň öz bir zady var, mifologiýasy var. Kadym destanlar, yaradylış barady, dünýä barady, nähil dünýä gelýär, nähil bolup, misal üçin Adam we Hawa cennetden kowulşy, dünýä gelişi. Şoňa meňzeş Yunanlarda, Türklerde de özlerine has aýratyn destanlar var. Şol destanlaryň birine ulu Taňryň ady, oňa da Ülgen bey diýilýär. Şol Ülgen bey iň başda dünýäni yaratjak bol, her zat yaratjak bolanyny şoý durka, näme etjegini bilmeýäni, suwuň içinden ak ana ýazýarlar türkler. Ak ene diýen bir peri çykyp, şoňa nähili barlygy dünýäni hemme nähili yaratjagyny öwretýär. Şol ak ene ilham perisi diýilýär. Şo ýerde hem bir eneň ýol görkezýändigini, ýol görkezji bir güýçdigini şeýle nyrtap geçilýär. Ýene Orhun ýazgylary var. Orhun ýazgylary şol
Göktürk döwründen galan Göktürkler bolsa miladi 7-nji 6-njy ýyl den 8-nji ýylçeli ýaşan ulu imperatorlukdur Göktürkler. Birinji gedek bir imperatorlukda Türk adyny göterýärler. Şonma şol ýazgylarda, şol daşlaň şunu ýazgylar, o daşlaňam şol ýazgylaň atlar amma Tonyokuk, ondan sonra Bilgehan, ondan sonra Kültekin. Şolarda şöyle setirlere gavat gelýär. Tanrı, adam, erkek ve zenani, hatyny dünya hükmetmek için bilelikte iyi verdi diye. İkisi bilelikte hükmetsin iyi verdi diye. Yani erkek hükmetsin o da on kulluk etsin mi yara? İkisi bilelikte hüküm etsin deyip bile iyi verdik deyip yazılan atlar var şol. Tarihi, yankı. Orhun Göktürk döwründen galan çeşmelerde şoňa da gavat gelýär. Yine de kadim desallarda hatın mukaddes şahsiyeti göterýär ve ilahi barlyk hasaplayanýar. İlahi bir barlyk. Ak ene mesela ak ene diýip söz etdik, o şonu ýaly. Hatta Oğuz Han'ın ezeti var. Adam Ayhan, Aykan ýadyarlar Türkler. Şolam Aykan bir oly ilahi güýji var şonuň. Yani şu taýlarda da bir enen ve kadınların şöyle ulu mertebe iyediğini görkezýärler. Yine de Türklerin aňarsy bir gurtdan gelýär, diýilýär. Şu gurtdan erkek gurt däl ha. Orkaçy gurt. Gyýyz gurt da, hatyn gurt. Adam Asena. Şolam yine de Türklerin nähilli hatyna ähmiýet berýändigini görkezýär. Bir zenan gurtdan gelýär Türkler. O ýerde hem görýäris. Korkut atı estallaryna da köp ýerlerde şol hatyllar bar da, rivayetler, desallar var. O ýerde de ulaldyk görkezilýär gene de. Hatyllaryň hasyllygy mühim bolan Türk jemgyýetine çağasız ýöne hatyllar ýigrenlenýär eken, ýöne çağasız bolmayan hatyllar hiç söýülmeýär. Ýöne şu ýerde bir mesele var. Çağası bolmanda meselen şu wagtam şeýlerekde çağası bolmanda bir atynda at bolna şonu kiçelçek bolýarlar. Dogry çağası bolmaýany halanmaýar. Ýöne diňe hatyn näl erkege malanmaýarmyş. Şu tarapy var. Erkegem hatynam ikisem halanmaýarmyş gadymda. Şoňa mysal üçin ýanky Gorgut ata destallarynyň birini ýanky Dirse Han Bayındır Han'ın mihmansılıgına gittiler. Bayındır Han, ulu Han Türklerden. Şol bir ziyafat berýär, sadaka berýär, şonda Dirse Han'la şoňa gittiler. Ýön Dirse Han sağy bolmansaň, şonu garaýda oturtýarlar. Ağoý var, garaý var da türkmenlerde. Şol ağoýda biraz awraýlrak, ulrak, meşhurrak we serkerde başlyklar oturýar. Garaýda da şu ýöne keýrek adamlar, oňa da çağasy ýok diýip şoňa berýärler, oňa gaty degýär ýöregine. Ýani Dirse Hanyň. Soňra da akşam öýüne gelende aýaly bilen uruşýar, jedele galşýarlar da çağasy ýokdugyny. Şu ýöne şu ýerde şonu görkezýär da, çağasy bolmaýan dinan sünnälle erkek üçin bir kiçilik hasaplanýarmyş. Yine de Türklerde hiç wagtda gyýyz bilen erkek aýry tutulmaýan eken. Haklarym deňmiş. Deň hukuky eýmiş hemmeden. Araplarda bilýäni we İslam peýgamberimiz gelmeginden ozal gyýyzlar da pahyr çağızı gunnaklyka gawra diýir gömýänmişler. İnsaniýeti kabul etjekler del. Şol döwürde Türklerde ol gömmek asıl akıllara gelecek zatda. Erkek bilen gyýyz deň tutulýar. Gyýyzam doğsa begenci toy edilýänmiş, erkek doğsa da. İkisem deň. Irs bolanda da ikisi deň suratda berilýär. Deň hukukly. Gyýyz erkek zady ýok, Türklerde ýok, türkmenlerde ol wagtda.
Merkezi Asya'nın Türk devletlerinin hemmesine, yani İslam'dan önkü döwürde İskitler ya da İskifler ideyalar Türkmenlerde, Hullar, Göktürkler, Uygurlarda hatılların mühim hukukları ve ihtiyarlıkları var özlerinin. Misal için İskitlerde her bir zinana erkek ýaly savaşa öwrenmeli, savaşsaňmış öýlerim. Savaş wagtynda bir erkek oturmaly, savaşmaly, zinanasy çörek pişirmeli, beýlat ýok ha. Erkekler hem zinalar hem savaşsaň, indi her gaýy savaşda öýle etip bilen işler bardyr elbetde, bilelikde savaşçy bolup ýetişýänmişler. Demek erkek ayal zady ýok, tafawut ýok o ýerde. Türk hatırlarının kahramançılığın köp sağlı misallary eposlarda, Gorkut Aty desallarına, o yeni beylik yerlerde görünýär. Hatta Manas diýip bir zady bar Kırgız türklerine, şol Manas beylik kahramanlary Kırgız türklerinin şonu düşmanlar guya atýarlar, ondan şonu guydan çıkarmak için Burla Hatun özü serkerde bolup bir koşun gurnoşturup düşmanı çözüp şonu halas etýär. Guyudan çıkarýar yani. Serkerde kim? Yankı Burla Hatun. Serjukul döwründe de şeýle bolýar. Serjukul döwründe de Tuğrul Bey'in wagtynda şol dogany ba Ýynal Bey dawa kiçiňrägi şol Tuğrul Bey'e karşı savaş açanla bir yerde gawanýa da Tuğrul Bey yaman dağda düşýärler ve hawpa düşýär o küçük dogan tarapyndan. Şonda zinanasy gelip şoňa kömegi ýetişýär. Zinanasy bir serdar bolup gelýär goşullary bilen. Diýmek şöyle bizim aramızda Türklerde zinalaryň hemişe hatyllaryň büyük ornaýy bolupdyrlar. Hiç wagt kemsidilmeýändir. Soňra gaýtam Arap teadyň täsirine biraz kemsitmeler bolupdyr. Ýogam aňyrsynda ýok türkleriniň. Şon ýaly bolup şu gün inni 8 Mart Zinanlar güni ýene bir gezek ýene de şu 8 Mart'y tüýsürekden gutlaýaryn gadyrly gyýrlarymyza Zinanlara, hatyllara şeylikte önkü geçmişimizde var ýatlaýyn idim. Bizim için zinallara diňe 8 Mart değil, Türk tarihinde her günümüz 8 Mart'mış. Hemişe bular gıymatlymış ýanymyzda. Ýylla bir gerek onun için davar edip gutlamagy da gerek ýokmuş. Hemişe de öýdi. Bir depelerini täze edip saklanýarmyş hayal gyýrlarymyz. Ýene de bolsa halkara Zinanlar günün ağzından şonu ýatlap bilýär, gıymatlaryny ewet ýanymyzda bir ýadymyza düşürip gutlap bilýär. Bu da elbetde, bu da gowy şol üçin tüýsürekden gutlaýaryn. Hawa meň niýetim bugün uzun bir gurrun bermekden, şu gutlag bilen birlikde biraz şol Türk tarihi, Türkmen tarihi, Türk tarihi bile bolýar da, şonu bir ýatlaýyn idim. Birem hatyllar diýip, näme üçin öňüm bir gerek aýdyp geçipdim. Hatıllar sözüne ulalyan, şonu ulanmak gerek öğrem. Näme üçin ayallar diýseňe Arapça aňyrsy hatlar. Yani agzynda da bir gelişip duranok, yani Türkmenistan'a ayallar diýerler da. Zinanlar diýseňem zenin özü zady bolýar da, halat jemi bolýar. Zenan diýilýär da. Hele diýseňem biraz şu ýeňilrek gelýär. Şol üçin bizim edebi metinlerimizde Türkmen klasik edebiyatında da bütün Türk tarihinde de hatım sözüken ulanılıyor. Şu an Azerbaycan'da da kadın diyorlar, bular kadın diye hatun diyen yer var. Bizim öz edebi miraslarımızda da şol hatın geliyor da. Şol hem Türkmen sözü hem edebi ağır söz. Zenan etmeye gerek yok. Ayal ulanmağa gerek yok. Şol için ben öz Türkmen sözümüz olan hatyny kullanayın idim. Ve bütün dünya hatıllarına, gıyırlarına bugünü kutlaýaryn. Biraz giysirägem bolan, galam bolsam. Allah kuvat bersin, jalaryňyz sag, işleriňiz ileri, azatlyk siziň hemrahyňyz bolsun, geleceğiniz aýdyn bolsun inşallah. Köp sag bolun, meni dinleýäniňiz üçin.